Söýgü bu 3 harp BMW diýen oglanlar üçin bugünkü video. Hemmeňize salam oglanlar gyzlar. Bugün BMW fanatlaryny, jan koýarlaryny begindirelim. Şoň üçin bugün paýtagtymyza geldik. Serediň nähil arasda howa, takas howada edilmen gelenmi begenýän ýaly bugün. Şungal arasdaja howada iň bir crossoverlaryň biri dünýädäki BMW X5. Birinci bilen maşynyň tarihinden başlaýyn. 1999-njy ýylda çykarylyp başlandyr. 1999-njy ýylda çykarylyp başlady, şu wagtgacha çykarylyp gelýär. Bu maşynymyz biziň 2010 ikinji pokoleniýasyna degişli, oňum restylingyna degişlidir. Bu maşynymyz biziň restyling edilendir. 10, 11, 12, 13-jym şuňaly uje 14 ýaş täzelenýändir. 13-nji şuňaly gitdi. Bu maşynymyz biziň 35 ay berde bizde 3.5 motor diýilýär da ýöne 3'lük twin turbodur. Ýöne 3.5 ýaly. Maşynyň daşwidine bakaberiň oglanlar. Ana siz ýa-ni daşyny men ogodan jedip aldym. Maksimum başardymdan görensiňiz daşwidine bakaberiň. Mene gat ogodan görýän. Iň ogodan görýän crossowerim şu BMW X5. Birinji edek men bu maşyny Russiýada gördim. Gara M-paketini başlygymyzyň ogly aňarda student döwrüm işlädik-de şoň şo wagt işlän wagtym işlän kafemyň başlygynyň ogly MK-syny alyp geldi şoň. Gatogodan ol gara diskler, gara özü, içine mi salon ýadmyşyň, näme maşyna bu diýip seretýän o BMW X5'de. Şondan bäri X5 men gowurýan. Iň gowurýan crossowerim X5'dir men. Öňkü videolarda aýtdymmy, aýtmadymmy ýadmyşyň. Gowurýanyň bir sebäbi maşynyň gaty gowy göremegi. Правинешни види. Брам гат гоп göremegi. Elbetde MK hasa odan men size şu ýerde suratymy goýaýyn. Sen baka beriň. Inni oglanlar şu ýerde men BMW-ny abzor etdim. Indi abzorlaryň birini Mercedes abzor etmeli. Sebäp pryamoy konkurendi. Başa-baş konkurendi bolýar. Şol ýöne şu ýerde häzir BMW mi, Mercedes mi diýe sorag berjek size. Onu kommentariýada ýazın, siz haýsynyň fanady. BMW fanady bolsaňyz Mercedes'e söwmäň. Mercedes'iň fanady bolsaňyz BMW söwmäň. Biläm näme üçin? Şularyň ikisiniň bolan sebäpli şu iki maşyny gowurýar. Biri-birine şeýler konkurens edip, ikisiň biri-birinden gowy maşyny çykardy. Aýdaýyn. Mene Mercedes'e da BMW-da erwet diýip biljek gel. Ikisiň gowy maşyn. Ýöne has BMW maňa ýakyn, BMW has gowurýan. Mercedes'iň hem käbir modellerini has gowurýan BMW-dan. Mysal üçin Gelenwagen we CLS banan. Atak galan Mercedes o diýen bir özüne çeken meni. Ýöne BMW-laryň paşty hemme modelini gowurýan. Asobinna F10 bilen şu X5. Maşyn ähli gapdalyň owadyn. Ähli gapdalyň serediňde özüňe çekkä. Ýzyndan, öňünden gapdalan tapagy jok. Käbir maşyn diňe öňünden owadan, käbir diňe ýzyndan, käbir diňe gapdalan. Bu maşyny hemme ýer oglanlar serediň ähli gapdalyň owadan. BMW X5'iň wineshni widini halaýaňyzmy? Kommentariýada belläň. Wineshni widine seret bolan bolsaňyz salona geçer. 15 ýyl bolan maşynyň salony oglanlar. Sijenýalaryna ýekeje ýyrtylan ýeri ýok. Hemme adam işleýär serediň. Ýekeje ýyrtylan ýeri ýok. Germaniýanyň kaçystosy. Maşyn panorama, maksimal komplектasiýa hemme zat bar şu ýerde. Speedometr näçe çykýar, onam görkezip diýip soraýan oglanlar bolýar. 260 ýöne hiçem çykarmaýarlar onu. Hökmandal çykýar mesele ýok. Ýöne hökmandal saglyk gerekdir. Maşynyň oglanlar hemme funksiýa bar. Şu wagtky maşynlarda gelýän funksiýa da bar. 360 kamera da bar. Gözüňiz elem. Şu wagt mena bilem o haýsy maşynda başga bardy. Bir Mercedes'de bar bolup biler. 360 kamera şu maşynda bar. Şuňa açyk pult çaşy gelýär oglanlar serdiň otlanşygyna. Nemsler da. Salyat. Roluje
Esinin özü seşiyal düzülünü çekti. Şeycer o maşın qabaqdan o. Bärde wyklap обычный prostoydur. Inne şu yerde bir zat qaladım men. Şu maşının audio sisteması ulandı. On 5 yıl bolan maşin. Men Lexus'un audio sisteması Mark Levinson mın yanına hissat. Onun yeni aytmaldat. Gologramma badır. Seredin proyeksiya diýär, gologramma diýär, speedometri, lobovoy ayna görkezýär. Cruise control bar, elbette klimat maşin. 80 disk bolýar, seredin 80 disk salyp bilýäňiz. Şu ýerde kondisioner işletmesek oglanlar gatypy. Ana oglanlar 360 kamera diýenim, görýäňizmi? Ana şol. Berde monitory şu näme diýär, joystick diýsem bolýar, joystick adal. Şunu upravlaýat etip bolýar. 15 ýyl bolan maşynyň dizaýny oglanlar. Torpedosy yumşak bir hili plasmas. Berde edil Mercedes'in kâly bu CLS'de bir koja tiklenýär bolýar da, oň ýala däl. Ýöne gaty plasmasam däl, bir hili rezinial material diýilen ýöne seredin kaçystyba 15 ýyl bolan ýekeje çylgam ýok, çaplan ýeram ýok, daýlanan ýer ýok, görýäňizmi? Ana bayman kaçystyba bolsa. Berde şunu açyk bar, iki açylýar. Kapyny açdym. Gallarda. Ana serdin oglanlar, sidenyalar edil täze ýalak. Şo ýagdaýda galan, görýäňizmi? Üst panorama gelýär, bulan edil şuň ýalak. Diňe lükli sammadyr. Çıkançı setka, edirne. Çıkarıp çıksırsa gün düşmedi ýaly. Özem bayan kaçtı, bayan balay. Highlander'da wagtda gelýän setka ýalak däl bulu. Şol bilen şeýtler deseniz Highlander daklar, çalaja tıkırdayanlar. Berden Allah. Yani bakasanmada. Ýyzy giň oglanlar, maşin 5 adamlyk. Highlanderlar 7 adam däl bu. 5 adamlykdyr. Ýyzy giň, häzir giňligi näme bilen düşünýär sizin? Arkayn aýaňyzy ýazyp oturup bilýäňiz. Duta bolanyň ýyzy näl giň? Ana şondan sähelçe giňrek. Yani biz oturduk öňünde. Sidenya polny ýyzy sýjurdukda serawna giň maşin içi. Yumşaklygyna näme maşinni deňişdirjem bilemok. Bayan öz yumşaklygy bilýäňiz näme kerekligini. Şu wagt serejän bayan şu X5'leň bakasyny $25.000 çen bar otel bizde. Şu ýyl şu pakaleniýadyr. Ikinji pakaleniýaň restylingi şu 11-13 ýyl aralygy $25.000 çen bar. Arzan däl. $25.000 häzir Highlander alyp bolýar. 2020 Highlander arkayn. Ýöne BMW. Şu BMW X5'de bak komfort, Highlander 2020'de ýok. Siz haýsyny alyrdyňyz? BMW-mi ýa-da Highlander? Apşifka serdiň oglanlar. Koja bilen näli bir näme diýin? Galyň bir zat bolýar, şoň ýalakda 50 ýan bolýar. Ey bu berkligini diýdir ýa-da. Bilen käbir maşyny 50 ýan bolýar, ýukajykdyr. Bala reska daýlanar ýa. Berde o zat ýok. Kapy ýeňiller, agyr. Şuma izolasiýa gat ýokary derejede. Şu at serdin näme-de maşinni jygylajak zat ýok. Ön kapşifka dedil şoň ýalak. Gaty galyň koja edipdir. Bu ýerniň materialy. Torpedaň materialy şol zat. Plasmas aşağıda ýüzüne bir hili näli pinoplast albarat bilen gatyrak has. Ellesen yumşagam gatam. Düşünüňiz ýöne hiç zaýlanmandyr. 15 ýyl bolsa da. Pamit sidene ba we sidene station ýaly sazap bolýar. Bir masaj sidene tanawa. Bagajnik pult açylýar. Indi
Berde bagaj ne ulanlar. Üýüňe gerek hemme dastyga 2 tane goýun şudur datyga ýatyrsaň içine mahtizam salyp bolýar. Oba. Düşdüm bärik. Zaten şeydi gaýrýan. Oba. Sklad polny. Hemme datyga. Näbileýin? BMW goýun ýükläseňiz gelermi, gelmezmi bilemok. Inni BMW'ň iň esas zady motory. Motoruny görelim. BMW'nyň gowy görülmeginiň esasy sebäbem şu maşynyň güýji, ýöreýişi, ýol tutuculugy, rul tutuculugy opşam upravlad etmek BMW gaty ýeňil. Sırk görenler bilýändir. Nähil sürüňde-de ýol tutýar maşyn. BMW'ň kapoduny açaňda bir Mercedes aglaýar diýerler. Çynmyşal. Mercedes'in fanatlary beýdisem söwüp ýa-da bak. Terdi boglanlar. Üçlük twin turbo. 3,5 dik gitýändir. Maşyn. 306 atın güýji. 0-100 8 sekund. Şemalam gelýär. 100 kilometrede 13 litr benzin ýakýar. BMW fanatlary üçin ol hissat. Häzir maşyn sürüp görürs. Ýaşulyň biriniň maşyny satlykmy näçe baha wagt sorap oturmaň. Aşakda men nomerlym. Kimi opşam maşyn gyzykly bolsa habarlaşyň ýöne iminna edil. Bu maşyna satlyk däldir. Çista abzor üçin aldym men. Ýaşulyň birine bar ekeni sebäbi X5-i abzor etmenlik. Häzir şunu abzor edýäs. Mundan öň bir pokoleniýany we mundan soňky bir pokoleniýany abzor ederiz. Has täze hem bolar, has köne hem bolar. Like, kommentariýa bilen gollasaňyz elbetde BMW fanatlary dostlaryna paýlaşmagy unutmaň. BMW Mercedes abzor edemde iň köp berilýän soraw obsluživniýa zapçasy nähili. Edil bu maşyna BMW centrda obslužiw edilýän ekeni. Näçe çykýan nähil rasxod bar, ona sorap oturmadym. Zapçasylarynyň hemmesi bar ekeni. Inni şu maşynyň zapçasy arzanapdyr. Mene ödüm BMW süremok. BMW sürýän dost oglanam, ana olardan men sorap bilerim zapçasylarynyň bahasy nähili. Häzir ýaşulanam sorapmy, gymmatmy, arzanmy eýlek maşynlara görä? Şuňa 20 diskde gelen bila oglanlar. Yokohama goýupdyrlar. Engo pakryşka ýana Aşgabatda hemme kişiň gowurýan pakryşkasy Yokohama. Ýöne men ýalňyşmasam, şu BMW Michelin gelýärdim kaýdydymlar. Toşna ýazmışyň, kim has gowy düşünýär, so ýazyň. Indi komplектasiýa bar doglanlar. BMW komplektasiýalary gaty ütköşük bilýäňiz. Bulan edil şuňalyk dizelnisi bar. Ýani solyarka diýilýär. Motor 4-dörtlü bar. MK-sy bar. Şoňa görä bahasy ütköýär. Onuň bilen individualny komplектasiýa tamadyr. Individualny bolany zakaznoy. Barýan ýa-da internetde näme zakaz edýän bolsaň, individualny özüň görä zakaz edýän. Mysal üçin salonyň reňkini aýratyn et bilýän. Mebeliniň opşam aýratyn, dapalnyçynda goşup bilýän, dapalnyçyn aýryp bilýän. Şoň üçin komplектasiýa kenkellämlerde oturmaly, komplектasiýa sehilikdir bilen. Edil şoňa görä da bahasy. Edil şu wagtkyň bahasy aýtma $25.000 barýar. Şoda komplектasiýasyna zadyna görädir, ýagdaýyna görä maşynyň. Howpsuzlyk remeni ýatdan çykaramdyk. Şu ýerde men häzir çista razgon barlak görjek maşyny. Soňra ýolda sürers. Parkovkadan aýerdym. Ha, ana. Aýdýan täme görüşmek diýip. Aýtmak istädim, 8 skordur bu. Iberde Tiptronic alamet bilýän. Ýani ödün geçirip bilýän. Avtomat korobka ýa bu ýöne Tiptronic diýse biz ruchnoy geçirip bilýän. Station diýýär. Ýöne men şu wagt D sporda goýdum. Ýani özü çalışýardy, men zat etmek gerekdi we sport rejim. Barlak görünüm, şoňa razgonu öwrüsüm bile. Wow. Dur. Oğlanlar. Alıp kaçacağı. Kovdat. Skoru giyiş çalışanlar sport rejimi oýanda. Giyiş çalışýar. Nädir? Abışny da goýup turup golýar. Abışny da goýup turup goraly. Abışny da goýar ýa-da.
Näder odan şäherimiz Aşgabatda bir kuruk aýlanýar. Komfortun barlalyň maşyny. Ýürüşe gatga goýam. Ýürüşine söz ýok. Yaman oba. Ana şu crossover sürasyn gelýär. Indi paýtagtymyzda bir kuruk aýlanalyň. Tereden olanlar da söýrüň odan onu. Kän Aşgabatyň içine bilem oğlanlar. Ağda şarkını ýokla. Dur. Alyp kaçma lan. Ewla gel alyp kaçsa go. Go ýöreýär mesele ýok. Üçlük twin turbo diýse. Şu an 3,5 Lexus näle ýörýär, şoň ýalýar da şu maşyn. Sen olanlara. Sport rejimde dur şu an. Bu yaman çalçak ýaly. 8 sekund däw bolaýmaz no. 8den çalçak ýar no, res kaçyk ýar bu. Aşgabatda uza ikinci-mi, üçüncü abzorumuz olýar ýa-ni. Birinji abzorum Mercedes'de. Maşyn gat komfort, sürüp görseňiz, düşünersiňiz. Sürüp görmeseň bir hili düşünüp bolanok. Bize nähil haýlandyr gowurýarlar. Komfortly gowy maşynly, ýumşak maşynly. Hiç sada uýanma. Bu maşyna. Aýýo näder ikisiniň bakasamma-da, bakasam. Haýlandyr nerede? Elbetde bu maşynalar Highlander bilen deňeşdirmek ýalňyş bolýar. Täze bahasy невозможно gymmatmaň. Täzesiniň Highlander wapşe hiç satmaň ýa-da. Ýöne opşesy düşünersiňiz ýalak. Aýdaýyn. Highlander maň ýanyna hiç sat. Wapşe hiç sat. Gowy maşyn, söz ýok. Zapçaýsy bar, hemme zady gülýärler. Ýöne Highlander maň ýanyna hiç sat olanlar. Maşyn. Gato. Men has pesrak zada garaşdym dogrusu bundan. Ýörüş edil maň ýalyk gowgalar pikir etmedim. Bilemek näme üçin? Bir kele crossover dary maň ýalyk gow görese däl bilýärmi? Ýa-da ýalgyşarma begen ýan. Derde sedan alýar ýa. Ýönere gowranaklar dary bu X5. Hakiki sedan alýar. Videolarda da göränsiňizde sedan bilen ýaşdyrýarlar X5. Mercedes'in sedany, başga maşynyň sedany bar, opşam gow jöýärler. X5'ler ýaşdyrýarlar, X5 alyp oturar. Ýörüş gaty gowy. Biziň agzarlamyzyň içinde känkä X5'iň fanady. Elek F10'uň zadyň fanady gaty kän. Ýöne bu X5'inki känmi men bilemok. Aýlanýaňa şu ýeri zadyja sidenýän saklaýa. Şunun üçin aýlanýaň bolan saklaýa şu wagtda. Bu gaptal aýlanýaň bu gaptal. Sideni özüne basýa, rymýanyň özüne çekýär. Gymyllama sen diýär. Yani maksimum hem de siziň howpsuzlygyňyz üçin olanlar. Indi jemläliň wiýany. Edil özüňiz aýlanan ýaly edip çekjek bolýan olanlar. Bugun operator men öz dost oglanım.
Egerde bir zat nito çeken olsa katı görmän. Bayram Allah'ki pastiyanı çeken operatorum büyüdü. Her gezek BMW sürümdü. BMW alasın belli. Şoň üçin BMW kan abzor edemek oğlan. BMW abzor edýäga, bolu BMW alasy gel. Maşinymyz polny privatdyr. Polny privat bolan üçin hem ýanky ýaly gördüňiz-de ýöreşini. Hiç ýylda zaman ýörýär. Polny privat maşinlar çaltyraz gonalýanlar. Ýöne, häzir ýyl köne maşinlary bar. Lexus RX. Ana şolaň polny privaty haýal badalýan ekeni. 2 vadasy has çalt badalýan. Oň biraz güýç ýetenok. Bärde o güýç bar. Ýöne uje 10 ýaşyl bolan maşin elbetdedir paket ýaly elbä. Ýöne sostoýaniýasy gatydýan. Edil näile gelýär? Edil şoň ýaly hemme açaş işleýär, hiç ýyl aşypka berenok. Men ahaladym maşyny. Edil şoň ýaly çyksaklasaň BMW-ny ana onda süresiň gelýär. Şeňem käbirimiz aýdýas BMW Caprice'ni BMW alar ýaly ýöne döwült ýatyr. Diýenler bara. Şoň ýaly gowet saklasaň döwülen o ken gördüňiz ana 10 ýaşyl bolan maşin ýekece çek ýananok. Käbiriniň 2-3 ýyl geçen maşynyny minseňem çek ýanyp durýar. Asobina BMW Mercedes'de. O da sebäp näme? Hemme usta oňarp bilenok. Желательно дилlerden näme problema çyksa näme döwülse желательно dillerde oňartýan gawa gymmadyrak ýöne polny meseleň çöp goýararlar. Hiç mesele bolanok. Ana BMW Mercedes'in bizde Toyota ýaly populyarny dälliginiň sebäbi şol. Hemme soňarp bilenok. Häzir Toyota'ny bizde Luboy soňarp bilýär. BMW Mercedes желательно dillere ýetdi. Polny dillerde bu maşinlar obslužit etmeli egerde sürjek bolsaň da. Ýyly könelere bolýar, indi näme bolsa da. Bolýar dip bolýar. Ýyl täzerak BMW sürseňiz, obslužuwny BMW centerdediň ingo barýan şol. Göz ýaşyna serediň ama. Näle odan öňünden seredýän ola. Haradyňyz X5. Ýazyň hökman kommentarýada. Ana şoň ýaly abzor olanlar. Göňüňize ýaranır diýip pikir edýän. Nesip bolsa, indiki videolarda birinji pokoleniýa sam bolar, soňky pokoleniýa sam bolar. Mercedes ham abzor eder, BMW da abzor eder. Inni kanalda aslında şu abzor etmedik maşinlarymyz bar. Şolar abzor edelim. Ondan soň abzor edenimiz ikinjiye däýer. Düşündiňizmi? Häzir kommentarýada kan ulanýar, dutkem, dutawlon, babuçka, lisiçka abzor etdi. Şo ýan haýdanamyň diňe lisiçkadan başgadan abzor edenler. Köp abzor uje edilen, bir abzor eden maşinimiz ikinjide etmeliň. Şoň üçin kanalda ýazyp göreň. Ýazyp görüň, haýsy maşin gerek bolsa, uje siziň isleýän maşinaňyzy biz abzor eden bolup biler. Kim nähil maşina alasy gelip dur? BMW, Mercedes'im tapajok. Her biriňize öz isleýän maşinaňy almak nesip etsin. İdeýänje zatyn şuňa açyk. Süresiň gelip duran maşin bolýar. Arasynda tapajok, ýyl näçe bolsa da. Täze olsun köne olsun tapajok. Arasynda taklanan bu maşina almak her biriňize nesip etsin. Iňe sağ adam janyňyz sag bolsun. Galynat bolar.